Gepleýär Azatlyk Radiosu, hepdäniň jemmi gepleşigimize başlaýarys. Mikrofon öňünde men Merdan Tariýew. Bu hepde Azatlyk Radiosynyň esasy temalary şol sanda azathabar.com web saytynda iň köp okulanlar Türkiýede Türkmenistanyň 5000 raýatyna iş ruhsatnamasy berildi. Netflixde göýürilen 6 ýerasty filmindäki Türkistan ýurdy köplere görä Türkmenistany ýady salýar atly makalalar boldy. Mulikowyň prezidentin gazabyna duçar bolmagyndan soň mahkemanyň öňki işgärleriniň işlerine gaýtadan seredilýär. Aşgabat tapgyr 2-nji ýyl dünýäniň iň gymmat şäheri saýlandy. Paxta planynyň dolandygyny aýdan berdi Muhammedow ýygymy 25-nji dekabrda çelini tamamlamagy tapşyrdy. Atly makalalarymyz hem köp okulanlaryň bäsligine girdi. Bu hepde iň köp dinlenen gepleşikleriň başyny Türkiýede Türkmenistanyň 5000 raýatyna iş ruhsatnamasy berildi. Netflixde göýürilen 6 ýerasty filmindäki Türkistan ýurdy köplere görä Türkmenistany ýady salýar. Mulikowyň prezidentin gazabyna duçar bolmagyndan soň mahkemanyň öňki işgärleriniň işlerine gaýtadan seredilýär. Atly gepleşikler çekýär. Paxta plananyň dolandygyny aýdan berdi Muhammedow ýygymy 25-nji dekabrda çelini tamamlamagy tapşyrdy. Bitaraplyk bayramynyň çäherleri büdjet işgärlerine madda agram salýar. Hem bu hepde iň köp dinlenenleriň bäsligine girdi. Türkmen görnüşleri 50-nji hepde azat adalga adam hukuklary, Bosniýadaky migrant lageri boşap galdy. Moskwada türkmen hudojnygynyň bakylyk sergisi geçýär. Atly videomuz hem bu hepde azathabar.com web saytymyzda iň köp görülen multimedia faýllarynyň bäsligine girdi. Iň köp gurrunga edilen söhbetes çekin makalalaryň başyny Netflixde göýürilen 6 ýerasty filmdäki Türkistan ýurdy köplere görä Türkmenistany ýady salýar. Aşgabat tapgyr 2-nji ýyl dünýäniň iň gymmat şäheri saýlandy. Atly makalalarymyz çekýär. Gaderli dinleýijiler, siz hem Azatlyk Radiosynyň gozgoýan temalaryna goşulyp öz tejribeleriňizi paýlaşmaga çagyrýarys. Türkmenistanda internet böwüdini iPhone 3 ulgamy bilen böwüsüň. Azat habar email welisi derweze.net adresine mail uratsaňyz iPhone 3 ulgamynyň indirme faýly mailiňize geler. Onu akıllı telefonuňyza ýüklenigizden soňra petiklenen şol tanda Azatlyk Radiosynyň web saýtyna bökdüňsiz we hupsuz ýagdaýda girip bilersiňiz. Egerde iPhone 3 bada wat internete birikmese, tilsimi öçürmän biraz wagt garaşmaňyzy maslahat berýäris. iPhone 3'ün indirme faýlyny almak üçin Azat habar email belgisi derweze.net adresine isilendik mazmunny mail ugradyň. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Türkmenistanyň derňe gullukları milli howpsuzlyk gulluklarynın geçen ýylda sud edilen işgärleriniň işlerine gaýtadan seredýärler. Käbir işleri boýunça türme tutuklugynyň möhleti kemeldildi. Azatlyk Radiosynyň Türkmenistanyň derňe organlaryna we biznes toparlaryna ýakyn çeşmeleriniň aýtmaklaryna görä, işlere gaýtadan seredilmegi öňki içeri işler ministri İskender Mulikowyň wezipesinden çetleşdirilmegi we soň tutuk edilmegi bilen bagly. Şeýle-de Azatlyk Radiosy täsirli öňki ministriň prezidentin gazabyna duçar bolmagynyň käbir sebäplerini anyklady. Temany Gözel Hudaýberdiýewa dowam etdirýär. Häzir gaýtadan seredilýän jenaýat işleriniň arasynda Türkmenistanyň Milli Howpsuzlyk ministrliginiň geçen ýylyň tomsunda sud edilen öňki ýokary wezipeli ofitserleriň işleri hem bar. Hususan azatlyga geçen ýylda maglumat beren ygtybarly çeşmelerimiziň sözlerine görä, Milli Howpsuzlyk ministrliginiň merkezi derňe edarasynyň öňki işgärleri we maliýe pudaga gözegçilik edýän edarasy barada gurrun edýär. İşiniň gaýtadan seredilen öňki Milli Howpsuzlyk ministrliginiň işgärleriniň biriniň şahsiýeti Azatlyk Radiosyna ma'lum boldy. Güç edaralaryna ýakyn çeşmämiziň sözlerine görä, onuň tutsaglyk möhleti esli kemeldilipdir we ol owdan dipedäki bir şertli türmeden başga türmäge geçirilipdir. Azatlygyň çeşmeleriniň maglumatlaryna görä, onuň özüniň we iş ketiren beýleki kärdeşleriniň bitaraplyk senesi sebäpli geçirilen günä geçişde boşadyljagyna garaşylypdy. Emma olaryň günäti geçirenleriň sanawyna düşüp düşmänligi näme galýar. Bu makalamyzyň taýýarlanan wagtynda şol adam azatlyga goý berilmändi. Türkmenistanyň güç strukturalaryna we biznes toparlaryna ýakyn çeşmeler eýlen wezipesinde özünden öňkü resmilerden has uzaksaklanan İskender Mulikowyň prezidentiň gazabyna duçar bolmagyna sebäp bolan ýagdaýlar barada Azatlyk Radiosyna gurrun berdiler. Şu aýyň başynda İskender Mulikow korrupsiýa sebäpli türme tutsaglygyna hökm edildi.
Azatlyň çeşmeleri 44 ýaşly Mulikowyň ýagdaýynyň ıraňatanlygyny we özüniň wezipesinden çekilmek isleýänligini ilkinji edek 2017-nji ýylyň iýul aýynda habar berdi. Şonda prokuraturanyň we Içeri işler ministrliginiň düzüminde nowatda karasalaýyşlar geçirilipdi. Şol sanda baş prokuror Aman Murat Halliýew işden boşadylypdy. Azatlyň maglumatyna görä Mulikow şonda prezident Gurbanguly Berdimuhammedow ýüzlenip işden boşadylmagyny sorapdyr, emma onuň haýyşy ret edilipdir. Prezidentiň Mulikowa bolan aýratyn gatnaşygy we döwlet baştutanynyň töweregindäki täsirli adamyň goldawy muňa sebäp bolupdyr. Azatlygy mundan öň ynamly maglumat beren çeşmämiz Mulikowyň tutsagy edilenligini we onuň tiz wagtda telewizorda towa edişini görkeziljakdygyny noýabryň ortalarynda habar berdi. Şonda bize bu maglumaty tasdiklatmak başarmandy. Mulikowyň ykbaly baradaky maglumatlar bolsa gapma garşydy. Şol sanda onuň prezidentiň jazasyndan gutulmagy başaryp Balkan vilayatyna sürgün edilenligi aýdylypdy. Emma 3-nji dekabrda ma'lum bolşyna görä Iskender Mulikow hakykatdanam tutsak edildi we türme möhletine eý boldy. Biziň çeşmämiz prezident Berdimuhammedowyň öňkü ministri hut özüniň terbiýelen we kemale getiren okuwçysy hökmünde seredenligini gurrun berdi. Şonuň üçin bir gençleriň we soňky duýduruşlaryň rekord sanyna garamazdan Mulikow 10 ýyllap ministr wezipesinde galypdy. Emma döwlet baştutanynyň öz şagirdine bolan gatnaşygy Aşgabatly telekeçe Çarykulow bilen bagly wakadan soň çürtketik üýtgedi. Mulikowyň onuň bilen ýakyn gatnaşygy bardy. Türkmen biznesiniň iň täsirli wekilleriniň biri hasaplanan Çarykulowyň tutsak edilip 25 ýyl türme hökm edilenligi sentýabryň ortalarynda ma'lum boldy. Resmi maglumatlara görä Kulow bir kanun telekeçiligi işleri üçin suud edilip cezalandyrylypdyr. Emma Azatlyň çeşmeleriniň biriniň sözlerine görä Kulow şu ýylyň iýul aýynda prezident Berdimuhammedowyň birden uzak wagtlyk ýetip ölenligi hakynda gurrunlaryň ýaýramagyna esas töreden döwründe özüne nädogry alyp baranlygy üçin ceza çekipdir. Azatlyk radiosynyň maglumatyna görä Kulow awgust aýynda tutsak edilipdir. Şeýle-de çeşme telekeçiniň tutsak edilmeginden soň Içeri işler ministri onuň boşadylmagy ugrunda prezidentiň öňünde hut özü tagalla edipdir. Bu Berdimuhammedowyň gaharyny ýetirip Kulowyň ýagdaýyny ozalgysyndan hasda agyrlaşdyrypdyr. Bellep geçsek Azatlyň çeşmesi Mulikowyň işden boşadylmagynyň birnäçe hepde öňýany Içeri işler ministriniň ykbalynyň çözülenligini habar beripdi. Emma beýleki çeşmeler gapma garşy maglumat beripdi. Mulikowyň wezipesinden boşadylmagy diňe 1-nji oktýabrda tasdiklandy. Azatlyk radiosyna bu maglumaty we Kulowyň hamala özüne nädogry alyp baranlygy hakyndaky gurrunlary başga garaşsyz çeşmelerden tasdiklatmak başartmady. Emma Azatlyň beýleki çeşmeleriniň ählisi Mulikowyň we Kulowyň ýakyn gatnaşykda bolanlygyny tasdikladylar. Üstesine olaryň dostlugyndan daşary umumy biznes behwitleriniň hem bolanlygyny aýtdylar. Şol bir çeşmäniň aýtmagyna görä Mulikowyň we Kulowyň bir oturulşykda bile oturmagynyň suratlary prezidente görkezilipdir. Şol suratlaryň birinde olardan başga da prezidentiň goragynyň şol wagtky ýol başçysy Melis Nowatow we güç edaralaryň häkimet başyndaky ýene 2 ýol başçysy bardy. Çeşme şol ýokary derejeli resmiýleriň atlaryna gazadema Azatlyk şol suratyň nusgasyny alyp bilmän soň olary agdamakdan saklanýar. Ma'lum bolşyna görä Nowatow Mulikow bilen bile suud edildi. Bu barada baş prokuror Batyr Attaýew 3-nji dekabrda howpsuzlyk kengeşinde gran etdi. Nowatowyň tutsak edilmegi köpler üçin garaşylmadyk ýagdaý boldy. Sebäp bol soňky wagtda çenli prezidentiň goragynyň ýol başçysy bolmagynda galýardy. Ýeri gelende aýtsak baş prokuror Nowatow telekeçilerden ägir tulum meçberde para almakda günäý öňkölýänligini iglan edipdi. Azatlyň çeşmeleri mundan öň Içeri işler ministrligindäki arasalaýyşlaryň Iskender Mulikowyň ýene bir täsirli resmi milli howpsuzlyk ministri ýaýlym Berdiýewiň arasyndaky görüşüň netijesi bolup durýanlygyny aýdypdy. Olaryň sözlerine görä Berdiýewiň Içeri işler ministriniň gahar etmegine geçen ýylyň Tomsonda Mulikowyň gözükçüligi astynda geçirilen derňe işleriniň netijesinde milli howpsuzlyk ministrliginiň işgäriniň gynamalardan aradan çykmagy sebäp bolupdyr. Azatlyk radiosy geçen ýylyň iýun aýynda milli howpsuzlyk ministrliginiň birnäçe işgäriniň bir kanun valyuta dolanşyk bilen bagly aýplamalaryň esasynda tutsak edilenligini habar berdi. Şonda biziň çeşmämiz tutsak edilenleriň arasynda Merkezi Banka we Iqtisadiýat ministrligine gözükçülük edýän gurulugyň başlygy Şamrat Rejepowyň şeýle-de telekeçelere litsenziýalary we ruhsady berýän bölümiň başlygy Anna Berdi Rahimowyň bardygyny aýdypdy. Ýatlatsak şonda köpçüliklerin tutkatlyklar milli howpsuzlyk ministri Döwran Bayramowyň wezipesinden çetleşdirilmegine gabat gelipdi. Şonda çeşmelerimiziň maglumatlaryna görä milli howpsuzlyk ministrliginiň derňe idarasynyň birnäçe ýokary wezipeli ofiseri işden boşadylypdyr. Ministr Bayramowyň soňky ykbaly nämelem galýar, emma
azatlygyň çeşmeleriniň sözlerine görä Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň wezipeden mahrum bolan ofitserleri tutsak astyna alınıpdyr. Olar bilen bilelikde bir kanun valyuta sowdasynda aýplanyp adynan 10 telekeçi we 20den gowrak bank işgäri tutsak gelipdir. Şonda azatlygyň çeşmeleri bir kanun valyuta çalyşygyna degişli işleriň ähletiniň Türkmenistanyň Içeri işler ministrliginiň şol wagtky ýolbaşçysy Iskandar Mulikowyň gözükçülüginde alınıp barlandygyny aýdypdy. Azatlyk geçen ýylda tutsak edilen Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň bir işgäriniň deriňi işleriniň dowamında gynamalar zerarly helak bolanlygyny habar berdi. Azatlyk radiosu bu materialyň taýýarlanan döwründeki hepdäniň dowamında çeşmeleriň beren maglumatlary bilen baglylykda Türkmenistanyň güýç ministrliklerinden we suud organlaryndan kommentariýa almagy synaşdy. Ýöne netije bolmady. Azatlyk radiosu YouTube'da. Azatlyk radiosynyň YouTube sahypasy Türkmenistandan, halk içinden habarçylarymyz we okuwçylarymyz tarapyndan iýerilen video ýazgylar arkaly resmi metbuatda beýan edilmeýän halk durmuşynyň öz boluşly bir çeşmet hökmünde döredildi. Biziň sahypamyzy YouTube'un gözleg bölümine Azatlyk radiosu, Azat habar, Azatlyk online, Azatlyk TV sözlerini ýazyp tapyp bilersiňiz. YouTube'da Azatlyk radiosyna tomusçy bolmagy, goldowçy bolmagy hemmeleri çagyrýar. Gepleýär Azatlyk radiosu 13 dekabr anyny güni Transformers filminiň baş rejissöri Michael Bay'niň rejissörlüginde Six Underground 6 ýerasty adly täze çeper film Birleşen Ştatlaryň Netflix saýtynda tomusçylara ýetirildi. Çeper filmiň esasy süjet kompozisiýasy Türkistan diýilen hyýaly ýurtda döwlet başçysynyň taxtyn agdyrylşyny gurrun berýär. Kinofilm synçylary filmde Türkistany suratlandyrmak üçin ulanylan döwlet simwollarynyň, adam atlarynyň we kompozisiýanyň beýleki möhüm elementleriniň Türkmenistany ýada salýandygyny aýdarlar. Filmiň senariýasynyň awtorlary Paul Wernick bilen Red Ritzler. Baş rollerde Ryan Reynolds we Melanie Laurent ýaly meşhur kino ýyldızlary oýnaýar. Dolurak maglumatlary bilen Maksat Ataev tanıştyrýar. Çeper filmlerdäki ýerler barada maglumat berýän atlaswonders.com saýty 6 ýerasly kinofilmine Türkistan ýeni ýurdun çeper beýanynyň Türkmenistandan ilham alynıp döredilendigini aýdýar. Kinoda nämeler bolýar? Türkistan elindäki rejim diýdim zorlugyna şaýat bolan Amerikaly bir anonim milliarder hökümetiň penasynaky jinayetçileri ýok etmek üçin 6 adamdan ibaret gizlin topor döredýär. Ruhlar atlandyrylýan ýaşryn topordaky 1 milliarderiň özüniň 2 içalynyň 3 hakyny tutmagan horun 4 ogruýynyň 5 lukmanyň 6 sürüjüniň keşfini canlandyrýar. Toporu 7lik belgili mergen soňundan oşulýar. 6 ýeraslydaky ruhlar özleriniň Italiýada amala aşyran ilkinji missiýasyny Türkistany 4 generalyň adwokatyny öldürýär. Soňra topor Türkistanyň Rovak Alimow adly diýdim zor döwlet başçysyny taýtdan agdyryp onuň ornuny Rovak Alimowyň enesi Murat Alimow adly öňkü tutsagy hökümet başyna geçmäge ýardam berýär. Bellemeli ýeri hyýaly ýurtdaky prezidentiň ady Rowash diýilip ýazylýar. Rovak diýilip okurýar. Rowash türkmen adam ady bolup ýatlasak 2019-njy ýylda Türkmenistanyň media serişdelerine giňden wasp edilen meşhur taýçana hem Rowash adyny götürýär. Rowaşly uşlap gelen ýyllaryň salamy Rowash, günleri hoşlap gelen ýollaryň kemali Rowash, ederlen tawin towawy, geçmişin ertä dowamy, kişneýin arşyň owazy, kalbyň semazy Rowash. Çeper filmine hyýaly Türkistanyny türkmen dilinde gepleşilýär. Hyýaly ýurdun pul birligi manatdyr. Şeýle kinofilmde Türkmenistanyň döwlet nyşanlaryna juda meňzeş döwlet nyşanlary görkezilýär. Meselem kinonyň dowamyny Türkistanyň prezidentiniň wagtal türkmen dilinde gepleşini eşitmek bolýar. Filmiň bir ýerinde ol türkmen dilinde size inni hiç kim degip bilmeýär diýär. Size inni hiç kim degip bilmeýär. Bu dengsin. Bu araç oturguçly hostala otoramingzi. Rovak enesi Muraty tutsak etdirýär. Çeper filmiň 44-nji minutlaryna Murat Günwatar Özbekistan nilen ýerde atyşykdan halas bolýar. Ruhlar Muraty tutsaklykdan halas edip oňa hökümetiň başyna geçmäge ýardam berýär. Kinofilmiň dowamyny Türkmenistana ulanylan döwlet nyşanlary türkmençe ýazgy bilen görkezilýär. Meselem 1 sagat 38-nji minutunda türkmen dilini uzak ýaşar Rowash Alimow diýen ýazgy bilen 8 buruşlukdaky bir güt kelleli döwlet nyşany görkezilýär. Türkistan ýurdunyň polisiýa işgärleriniň geýýän formasynyň arkasyna türkmençe harp bilen polisiýa diýilip ýazylan
Kinonun baş kahramanlarından bir belgili Amerikalı anonim milyarder bilen Türkistanyň prezidenti Alimov Parijde bir operada duşuşýar. Rowak Alimov döwlet telewizionyna çykyş etjekde ruhlar efire gödöwçüligi uzakdan ele geçirip Alimowyň deregine Muradyň halka ýüzlenmesini efire berýärler. Soňra Türkistanyna gozgalaň turýar. Munyň ýa-da Alimowyň ýagtasyna hüjüm edilýär. Ol gaýyk bilen batyp barýan gemiden uzaklaşyp gaçmaga synanşanna Murat we ruhlar topar Alimowy dikçora alýarlar. Hem de onu bozgunlar lagerine ýaşaýan Türkistan halkynyň arasyna taşlaýar. Elbetde çeper filmine Türkmenistany ýa-da salyan elementlerden Türkmenistana dahylsyz elementler hem agdykly edýär. Kinodaky uruş, gan döküşük, bozgunluk, bozgunlar lager ýaly sahnalar synçylara görä Türkmenistan bilen ýylteşikli hasaplanmaýar. Galy berse bu bir çeper film bolup görnüşinden onuň Türkmenistanyň syýasy durmuşy bilen ýylteşigi ýok. Bu aralykda Netflix media provideriniň saýty Türkmenistanyna petiklidir. 16-njy dekabrda Azatlyk radiosynyň habarçysy Türkmenistanyna Google Play tüzüminiň hem petiklenendigini habar berdi. 6 ýyratly filmini suratga düşürmek üçin $150 milyon meşberine serişde sarf edildi. Rotten Tomatoes kinofilmleri sin web saytyna 6 ýyratly filmine 10'dan 4,77 baha berilipdir. Azatlyk radiosynyň Türkmenistan baradaky iň soňky we täze maglumatlaryny howpsuz ýagdaýda öz mobil telefonuňyzda okumak isleýäňizmi? Onu Azatlyň Telegram sosial ulgamyna sahypasyna ýazylaň. Bizi gözlew bölümine Azatlyk radiosu ýazyp tapyp bilersiňiz. Biz bilen Telegram arkaly ýagny goşmak belgisi 420 724 168 983 we goşmak belgisi 420 773 797 383 telefon belgileri bilen habarlaşyň. Biz siziň şahsiýetiňiziň gizlin saklanjakdygyna kepillik etýäris. Gepleýär Azatlyk radiosu 2019-njy ýylda Türkmenistanyň paýtagty Aşgabatda daşary ýurtlular üçin dünýäde iň gymmat şäher höküminde tapgyr 2-nji ýyl hasaba alyndy. Bu barada dünýäniň durly şäherlerinde daşary ýurtlular üçin ýaşaýyş durmuş üçinçiligini degişli çykdyjylary öwrenip deňişdirýän ECA International toparynyň 10-njy dekabrda çap eden soňky hasabatynda aýdylýar. Sehra Gulam Nabiýanyň berjek maglumatlaryny diňläliň. 2017-nji ýylda 146-njy orunda ýerleşdirilen Aşgabat geçen ýyl 1-nji oruna ýokary tizlik bilen çykdy we bu ýyl hem şol ýerde saklanýar. Inflasiýanyň ýokary bolmagy we valutanyň gara badardaky narhy bilen resmi kursunyň arasyndaky ara tapawut importy durýan haritlaryň bahalaryny gymmatlatdy. Bu bolsa bekanun gara badara el ýeterligi bolmady. Valutanyň resmi bahasyna görä Aşgabada sapar edýänler üçin narhlaryň juda gymmat bolmagyna sebäp bolýar diýip hasabatda nytalýar. Belläp 2016-njy ýylyň ýanwarynda Türkmenistanyň häkimetleri dollaryň resmi nağd sowdasyny ýatyrdy. Şondan soň ýurtda dollaryň 2 resmi we gara badar narhlary emele geldi. Häkimetler dollaryň resmi kursuny 2015-nji ýylyň ýanwaryndan bäri 3,5 manat möçberinde saklaýan mahaly, onuň gara badardaky bahasy 5 ýese gymmatlap, ortaça 18 manada ýetdi. Bu bolsa ýurtda hyzmatlaryň we daşary ýurtlardan getirilýän haritlaryň telim etse gymmatlamagyna getirdi. ECA International topary şeýle barlyklary günnelik sarp edilýän haritlaryň we hyzmatlaryň narhlaryny nazara alyp, her ýylyň mart we sentýabr aýlarynda geçirýär. Bu barlyklarda azyk, şol sanda süýt gatyk, et we balyk, gökbakça önümleriniň şeýlede öý goşlarynyň göwnüňi açmak we güýmenji üçin niýetlenen hyzmatlaryň, geyim gejimleriň, elektrik haritlarynyň, spirtli içkileriň we temmäki önümleriniň we şuňa meňdeşleriň narhlary deňişdirilýär. Barlyklarda jaý kireyiniň töleg narhy, awtologyň bahasy we çağalaryň okuw tölegleri hasaba goşulmaýar. Hasabatda ýaşaýyş durmuş şertleriniň dünýäniň günwatar we günnor ýurtlarynaky köp sanly şäherinde türkmen paýtagtyndan has arzandygy hem görkezilýär. Onda Ýaponiýanyň Tokyo şäheri 2-nji, Nagoya şäheri 10-njy we Osaka şäheri 11-nji orunlarda ýerleşdirilipdir. Şwitsariýanyň Zürih, Ženewa we Basel şäherleri daşary ýurtlar üçin dünýädäki iň gymmat 3-nji, 4-nji we 5-nji şäherler bolupdyr. Aşgabat daşary ýurtlar üçin durmuşyň ardançylygy we gymmatçylygy boýunça geçirilen barlyklaryň netijelerinde mundan öň hem dünýäniň iň gymmat şäherleriniň biri arasynda agzalypdy. Mercer kampaniýasynyň şu ýylyň iýun aýynda çap eden hasabatynda türkmen paýtagty daşary ýurtlar üçin bahalaryň amatsızlygy boýunça dünýäniň iň gymmat 10 şäheriniň arasynda ýerleşdirildi. Cost of Living Survey diýilip adlandyrylýan şol hasabatda Aşgabat 1 ýylyň dowamynda 34 orun pese gaçyp 209 şäheriň arasynda dünýädäki iň gymmat
7-nji şäher hökmünde hasap alındy. Aşgabat geçen ýyl bu sanawda 43-nji orunda yerleşdirilipdi. Halkara synçylar Türkmenistanyň garaşsyzlyk ýyllarynyň iň agyr ykdysady krizislerinden birini başdan geçirýändigini aýdýarlar. Türkmen häkimetleri ýokarda aýdylanlary tasdiklap ýa inkar edip çykyş etmeýärler. Bu barada resmi mediada hem kelam agy söz aýdylmaýar. Gepleýär Azatlyk radiosi. Gadyrly dinleýijiler, Azatlyk radiosi türkmen raýatlarynyň haýyşlary esasynda olaryň prezidenti öz problemleri baradaky aryzlaryny eşdirip bilmeklerine mümkinçilik töretmek maksady bilen hormatly arkadagatly ýürüýte rubrika başlaýar. Bu rubrikasyny siz öz kynçylyklaryňyzy beýan edip, olary efir arkaly eşitdirip, şeýle de Azatlygyň websaýtyny, sosial ulamlardaky sahypalaryny çap etdirip bilersiňiz. Siz öz hatlaryňyzy Azatlyga hat üstü bilen, telefon arkaly, biziň ýerli habarçylarymyzyň üstü bilen ýetirip bilersiňiz. Gepleýär Azatlyk radiosu. Hepdäniň jemini owan gündeligimizi bilen dowam etdirýäris. Türkmenistanyň milli haly dokumak sunugaty UNESCO-nyň maddedäl medeni mirasynyň sanawyna goşuldy. Bu waradaky degişli karary 9-14 dekabr aralygynda Kolumbiýanyň Bogota şäherinde geçirilen maddedäl medeni mirasy gorak saklamak boýunça hökümetary komitetiniň 14-nji mejlisiniň dowamynda gelindi. Halyçylyk Owanistandaky türkmenleriň hem esasy girdici çeşmeleriniň biri hasaplanýar. Owanistandaky habarçymyz Samerdan Gulumrady Owanistandaky türkmenleriň halyçylyk senedi, şeýle de olaryň öňündäki kynçylyklar barada maglumat berýär. Owan türkmenleriniň aglabasy halyçylyk bilen meşgullanýarlar. Soňky döwürde halynyň bazary pese gaçdy. El hallarynyň kan satylmaýanlygyny Nur Muhammed aýtdy. Daşary ýurtlardan getirilýän maşin hallarynyň el hallarynyň bazaryna uly ziýan ýetirendigini Nur Muhammed bildirdi. Halynyň bihi bazar pesel gaçdy, hiç malyon ýok muny. Maşin hallar hili nusxat, maşin hal gelmeden ol günde bir 3-4 tora satylýar. Maşin hal gelel bäre, bir jora bir aýdan satyp göremiz ýok bular. Türkmenden kesip şu halda başga zatdan ýokdy bularda. Yer ýok, mal ýok, bu oturýan jaý ýokdy. Hal bilen görýär, başga hiç zatdan ýok. Hacı Haşim'in aýdysyça Awan türkmenleriniň dokuyan el hallary gaçak ýollar arkaly Pakistana akydylýar. Şäherlerde haly gezdirip satýan türkmenlere polisiýa gulukçylary azar berýär. Hökümet tarapyndan halyçylary kömek bolmaýar diýip Hacı Haşim nägelelik bildirdi. Beýle bazar ýatyk galdy. Halam Pakistan gidip durlurdy. Şu puls beýşareler satarna, ýa-da gezdirene de goýan ýok. 3 mil 4 mil apartmanda bular hallaryny tutup otyr kömesine kömek etse bular meýdanda hep elde götürüp beren hallaryndan hiç bir ulusty döwlet diýip mazaym bolmasyn musulmanlar sasynda meşgul ýaxşy haly bar. Toqlýaram şuny kaçak bolup gitýän, başga bolup gitýän Pakistan gidip durur, hep akça gelip bular alyp durun harjam ýok, harjy satyp durun tüjaram ýok muny. Awganistandan daşary ýurtlara haly eksport etmäge mümkinçilikleriň ýokdugyny Muhammed Taryk aýdýar. Howpsuzlyk şertleriniň yaramazlygy sebäpli daşary ýurtly telekeçileriň haly satyn almak üçin Awganistana gelmeýänliklaryny Muhammed Taryk gurrun berýär. Ata-babalarymyzyň halyny ýeşnetgenleri bildiren mana 14 meşgul bir halyny ýeşnetdi. Çünki köp ýaxşy ondan soň bu da şu maşin halylar çykyp uratdy. Ondan soň bu bir Awganistanyň içinde köp el halyny satylmasyny bazaryny getirdi. 4 aý bol bir halandan bir müşteri geldi. Birazrak halet aldı. Soň ýa-da bildirdi ýakynda geljek. Senden dowamly Awganistan haly kiçik bir Awganistan halymar. Amma bir impejarlar bolup ýa babam tam ýarlyp telefona segat men bir Awganistan bu şaraýatyna bar bilmeýän diýär. Awgan türkmenleriniň dokuyan el hallaryna bazar tapmak üçin hem aladalaryň edilýändigini Awganistanyň halçylyk jemgyýetiniň jogapkary Hacı Abdulsettar aýtdy. Halynyň önümini östürmek üçin hem tagallarlaryň edilýändigini Hacı Abdulsettar bildirdi. Halynyň önümini östürmek için, halynyň dokumunu öňe alyp gitmek için döwletimiz hem köp koşuş etýär we ýetdi. Qalyn hem Afganistanda hemme ýerde bu zat üçin köp zahmet tartýar. Mana şükür oňa baka üstüp barar. Haly önümini ile öňde biz geçen ýyly 1.700.000 metr haly şordan Afganistanyň daşary ýerde sadyr etdik. Haly dokumagyň insan saglygyna da ziýan ýetirýändigini Lukman Aýşa Oýgun aýdýar. Türkmen ayallary umumman halda okýarlar. Şol halda okamagyň saglyk noktaý nazaryndan ziýany köp. Misal üçin, halynyň gyryndygy adamyň aşgazanyna urýar. Şu edem aşgazanda azat tapylýar. Hemen bolsa, şol halda okyan ayallar biýlagry bolýar. Soň käbir şol halda okyan ayallar işlejek bolup meşe ýalýar. Bil olaryň saglygyna uly ziýan ýetirýär. Hem de
çağalaryny hal dokanda oklatmak üçin olary da neşe yalatýarlar. Bu bolsa çağalara has ziyan ýetirýär. Çağalaryň zehinine nuqsat ýer, olaryň şol ulalmagyna ziyan ýetirýär. Endi şonuň meniň fikrimçe şeýle ýagdaýyň öňüne almak üçin döwletiň çaralary görmesi gerek. Gepleýär Azatlyk Radiosy. Gaderli dinleýijiler, şunuň bilen hepdäniň jemmi gepleşigimizi jemleýäris. Ony Azatlyk Radiosynyň Pragadaky studiosyndan men Merdan Tariýew alyp bardym. Azatlyk Radiosynyň tolkunlarynda galyň.